Mary vilayatynyň büdjet işgärleri Aşgabatdan iweriljek ýürüýte barlyk komissiýasyny garşy almaga taýýarlanýarlar. Bu taýýarlygyň çäginde Mary şäherinde arasaçylyk işleri güýçlendirildi. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Adatlyk radiosynyň habarçylary 12-nji noýabrda Marydan habar berdiler. Dinç günleri ähli puwdaklaryň ministrleriniň ornwasarlarynyň gatnaşmagynaky komissiýanyň Aşgabatdan Mara gelmegine garaşylýar. Bu barada her edarada ýygnak geçirilip, büdjet işgärlerine komissiýanyň 70 adamdan ibaret boljakdygy duýdurulupdyr diýip habarçy aýtdy. Döwlet edaralarynyň işgärleriniň birnäçesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, olara komissiýanyň şenbe we ýekşenbe günleri edara kärhanalary aýlanyp görjekdigi aýdylypdyr. Şeýlede onuň ilki bilen arasaçylygy, soňra da işgärleriň karantin döwrüne taýýarlyk derejesini barlajakdygy hem ma'lum edilipdir. Şol sebäpden dinç günleri ähli büdjet işgärleriniň ýerden saat 6:30-dan giýişlik 8-de çenli öz iş ýerlerinde bolmalydygy aýdyldy. Edara başlyklary bu komissiýanyň ýerinde oturmadyk işgärleri işinden çykaryp biljekdigini hem duýdurdular diýip efirde adynyň aýdylmazlygyny soran Marly büdjet işgäri habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä komissiýa gelýändigi sebäpli ähli edaralarda güýçlü depkinde arasaçylyk işleri geçirilip başlandy. Edaralaryň gapysynda 2 adamdan ibaret nowatçylar goýuldy. Marynyň bazarynda işleýän bir telekeçiniň habarçymyda aýtmagyna görä, dinç günleri ähli bazarlaryň egin eşik satylýan dukanlaryň we tikinçilik atelýeleriniň ýapyk bolmalydygy barada da eýýäm tawşyryk berildi. Adatlyň Marly ýene bir habarçysy ýürüýte komissiýa görülýän taýýarlyklaryň çäginde Marynyň jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleriniň şäherde arasaçylyk işlerini güýçlendirendigini habar berýär. Mary şäher häkimliginiň talabyna laýyklykda olary ýollarda, köçelerde we ýan ýodalarda üýşüp duran suwuň ýapragyň ýa-da beýleki zirdiwilleriň bolmaly däldigi berk tawşyrylypdyr. Şu gün Mary vilayatynda ýagyş ýagdy. Ähli arasaçylyk işçileri ýolda, ýol gyrasynda üýşüp duran suwlary aýyrmaly boldular. Olar ýerden saat 6-da işe çykyp, ýagşyň aşagynda kellelerine paket geyip, uzak gün arasaçylyk işlerini geçirdiler. Şeýlede olar ýodajyklaryň guran baglaryny aýryp, deregine täze arça oturtdular diýip habarçy aýtdy. Jemaat hojalygy müdirliginiň arasaçylyk işçileriniň habarçymyda aýtmagyna görä, häkimligiň resmileri aýlanan mahaly köçede ýaprak ýatan ýa-da suw üýşüp duran bolsa, onda olara jerime tölediljektigi barada hem duýduruş berilipdir. Adatlyk radiosu komissiýanyň näme sebäpden iwerilýändigi we oňa nähili zerurlygyň bolandygyny anyklap bilmedi. Bu barada Mary vilayat we şäher häkimliklerinden hem kommentari alyp bolmady. Ýöne bu barlyklar ýurtda koronawirusyň bardygyny ikrar etmeýän türkmen häkimetleriniň COVID-19 bilen bagly girdilen çäklendirmelerini hasy güýçlendiren mahalyna gabat geldi. Bu çäklendirmeleriň çäginde ýurtda maska giymek talaby gitdigiçe putolandyrylýar. Şeýlede içerki gatnaw çäklendirmeleri 2021-nji ýyla çenli uzaldyldy. Gal bersede bu Aşgabatdan Mara ýürüýte komissiýanyň iwerilýändigi barada soňky 2 aýdan hem az wagtyň dowamında gelip gowşan ikinji habardar. 26-njy sentýabrda Adatlyň Marda habarçysy Tebitiň döwlet edaralarynda Aşgabatdan iwerilen ýürüýte komissiýanyň agdalarynyň barlyk we derňew işlerini geçirýändiklerini habar berdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri tebitlere iwerilýän komissiýa we olaryň geçirýän barlyklary hemde netijeleri barada açaçan maglumat bermeýärler. Türkmenistanda azyk üçinçiligi meselesi çözülen ok azyk önümleriniň bazar bahalary ýygyderli ýokurlanýarka kesgitlenen nyrkdan azyk satýan döwlet dukanlarynda basawaslyk artýar. Azyk önümleriniň çäklendirilip satylyşyna adam başyna ujypsyz aýlyk iýmit paýynyň girdilmegine we azyk önümleriniň satuwda ýygyderli ýetmezçilik etmegine garamazdan döwlet dukanlarynda uly nowatlar saklanyp galýar. Ýurdun häkimetleri nämeleriň bolup geçýänligini görmezlige salýarlar. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň
habar berişi ýaly Türkmenistanyň paýtagtyndaky döwlet dukanlarynda giýje gündiýidiň dowamında ulan nowatlar bar. Akşamdan nowatlar döreýär, sanawlar düzülýär. Döwlet dukanlarynda ketkitlenen bahadan önüm satyn almak üçin basa-baslyk dowam edýär. Indi nowata sagat 23-den düzülýärler. Giýje bireçenli durýarlar we sanaw düzýärler. Ýerden dawa jenjel başlanýar. Ýerden 4-de ýa-da 5-de gelenler bilen çekeleşik döreýär. Mundan başga da ýerden maýyplar we Owgan uruşynyň veteranlary gelýärler. Ýakalaşyga baryp ýetýär diýip 13-nji noýabrda zatlyň habarçysy aýtdy. Iň köp talap edilýän azyk önümleriniň arasynda ýumurtga, şeker, ösümlik ýagy we towuk butlary. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, satyjylar nowatlary azaltmak üçin käbir hileleri ulanýarlar. Käme satyjylar ýumurtkanyň ýokdugy barada bildiriş atýarlar. Muny gören käbir adamlar gidýär ýöne hakykatda ýumurtka satylýar. Ýumurtkany bir ýerde özüne satýan bolsalar, başga ýerlerde gapdalynan goşmaça harydy satyn almagy talap edýärler. Bu şekere hem towuk butlaryna hem degişli. Bir ýerlerde ozal ýumurtka, şeker we towuk budy ýaly harytlary toplap muny bilelikde satýardylar we gapdalynan 10 manatlyk tüwini satyn almagy talap edýärler diýip habarçymyz bellidi. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda ýörgünlik harytlary gapdalynan geçmeýän haryt bilen satmak tejribesi taklanyp galýar. Indi köp ýerlerde önümleriň her görnüşine gapdalynan başga bir harydy satyn almak talap edilýär. Goşmaça alınmaly harydyň bahasy hem barha artýar. Köplenç ýumurtkanyň 11 sanysyny 5 manada satýarlar. Paýtaxt atly dukanda 15 manada 30 ýumurtka satýarlar. Emma bu adaty bir ýagdaý däl. Käbir ýerlerde mysal üçin Lomoy bazarda adamlar döwlen ýumurtkany soraýarlar. Ýakynda döwlen ýumurtkanyň 30 sanysyny 10 manada satan bolsalar, indi 20 manada satýarlar diýip habarçymyz gürrüň berdi. Bu aralykda zatlyň başga bir habarçysy paýtagtyň käbir dukanlarynda ösümlik ýagynyň gapdalynan bir Kriuyan seriştäni satyn almagy talap edýändiklerini we onuň bahasynyň satyn alynýan ýagdan has ýokarydygyny habar berdi. Häzirki wagtda 32-nji dukanda ösümlik ýagy elde kriuma üçin serişde bilen bile satylýar. Ösümlik ýagy 1 litri 13 manada durýan bolsa, kriuyan seriştäniň gutusy 14 manada satylýar. Satyn alınjak harydyň umumy miqdary 27 manada ýetýär. Alyjylaryň köpüsi ony satyn almaýar, sebäbi gaty gymmada düşýär diýip habarçymyz bellidi. Döwlet eýçiligindäki dukanlardaky basa-baslyk bilen bir hatarda hususy dukanlarda azyk we hojalyk önümleriniň bahasy ýokarlanýar. Hususy dukanlarda ýumurtkanyň bir sanysynyň bahasy eýen 1,5 manada durýar. Hemme zadyň bahasy ýokarlanýar. 150 wattlyk ýöneki lampa ýakynda 3 manatda indi 10 manada ýetdi. Energiýany tykşetleýän lampanyň bahasy 2,5 etse ýokarlandy diýip Aşgabatdaky habarçymyz ýylatyň arasynda häzirki ýagdaýda harytlaryň we hyzmatlaryň ýene-de gymmatlamagyndan howsala artýanlygyny bellidi. Ýylatyň nägililigi hem artýar. 10-njy noýabrda Mary vilayatynyň Garaw metrawynyň onlarça ýaşaýjysy ýerli döwlet dukanlarynda un ýetmezçiliginden nägililigini bildirmek üçin häkimligi köpçüliklen ýüz tutdy. Ýaşaýjylaryň häkimlik wekilleri bilen gysga hem netijesi duşugundan soň olary polisiýa dargatdy. Ýurtda azyk krizisiniň 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýänligine garamazdan, ýurdun häkimetleri bu meseleni görmezlige salýarlar. Krizise garşy çäre hökmünde bu döwürde adam başyna her aýda bölüp berilýän azyk paýoklary girdildi. Un çörek satyn almak üçin dürli şahatnamalar talap edildi. Satyn alynýan azyk önümleriniň mukdaryna, onuň bahasynyň möçberine çäklendirmeler girdildi. Mekdep okuwçylaryna azyk satmagy ruhsat berilmedi. Azygy dukanlaryň arka gapysyndan satmak düzgüni ulanyldy we nowatlara gadagançylyk girdildi. Hökümetiň hasabatlarynda diňe ýurdun ykdysady ösüşini görkezýän sanlar öňe sürilýär. Mundan başga da häkimetler uly deshalaryň gurulşyna büdjet pullaryny sarp etmegini dowam etdirýärler. 10-njy noýabrda paýtagtda Sowda merkezine we Alaway itine 15 metrlik altyn çaýlan ýadygarlygy öz içine alýan täze deshalar toplamy dawarly açyldy. Çykdyjylaryň muktary çap edilmedi. Şuunlar Lebap we Mary vilayatlarynda ýylatyň bank kartlaryna aýlyk hemde pensiýa haklarynyň şeýlede kömek pullarynyň geçirilip başlanmagy bilen bankomatlaryň öňünde ýene uly nowatlar emele geldi. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän habarçylary bankomatlardaky nagd puluň nowata duran adamlaryň hemmesine ýetmeýändigine, nowatlarda dawa jenjeliň we ýakalaşyklaryň hem bolýandygyny aýdýarlar.
Türkmenabadyň Gök badaryna goýulan Halk Bankyň we Türkmenistan Bankynyň 6 bankamadynyň öňünde gije gündüz 500 goly adam üşýär. Adamlar pul almak üçin adyndan 5-6 saat nowata durmaly bolýarlar diýip Lewaply habarçy 13 noýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu döwürde raýatlaryň käbiri nowat belläp ýygynak adama duýduryp badarda söwda etmek ýa-da hajathana zerurluklar üçin gidýärler. Ýöne soňra olar ýygyna gelende nowata duran adamlar bilen olaryň arasynda dawa, jenjel, ýakalaşyklar hem bolýar. 12 noýabrda aýallar öz aralarynda ýakalaşdylar. Nowat belläp giden bir aýal ýygyna gelende adamlar oňa bärde diri nowata durmaly, özüň durmasaň nowata duranyň hasap däl diýip gygyrdylar. Ol aýal nowat belläp gidendigini düşündürse-de beýleki aýallar ýok bolanok diýdiler. Şondan soň aýallar öz arasynda itekleşdiler we olaryň bir näçesi şikestlendi. Dawanyň bolan ýerine tiz kömek ulow gelip şikestlenen aýallary şäheriň Köpurly hasahanasyna alyp gitdi diýip habarçy şaýat bolan ýagdaýyny gurrun berdi. Habarçy bankamadyň töwereginde duran polisiýa işgärleriniň ýakalaşýan aýallary aýyrmaga synanşandygyny ýöne munyň olary hem başartmandygyny sözüniň üstüne goşdy. 13 noýabrda irden bankamadyň öňündäki adamlary gyzyl lenta bilen aýryp ýürüýte koridor etdiler. Nowatlar uzap iki hatara öwrüldi. Şol gurnalan nowata 7 sany serjant we 3 sany ofitser derejeli jemi 10 polisiýa işgäri gözegçilik edýär diýip habarçy belledi. Onuň aýtmagyna görä polisiýa işgärleri nowatda dawa jenjel eden adamlaryň 15 gije gündüz tutsaglyga alynjakdygyny duýdurýarlar. Şeýlede olar nowata duran adamlaryň her biriniň bir kartdan pul naqdlaşdyryp biljekdigini, ikinji kartdan peýdalanmaga synanşanlaryň nowatdan çykaryljakdygyny hem aýdýarlar. Adatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada Lewap vilayet häkimliginden, polisiýa müdürliginden we Köpurly hasahanasyndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Adatlyň marda habarçysy bankomatlardan pul naqdlaşdyrmak bilen bagly problemalaryň bu vilayetde hem dowam edýändigini habar berýär. Şäher ýaşaýjylary talon arkaly bankomatlardan günde 400 manat pul çekip bilýärler diýip marly habarçy aýtdy. Şol bir wagtda ol bank kartlar arkaly naqd däl görnüşinde söwda etmek mümkinçiliginiň ören çäkli bolmagynda galýandygyny, bu hyzmatdan diňe käbir dukanlarda peýdalanyp bolýandygyny hem belledi. Diňe belli marketlerde günde 100 manada çenli söwda edip bolýar. Adamlaryň alan harydy artyk geçdi, onda olar galan pulunu naqd tölemeli bolýarlar diýip habarçy aýtdy. Şeýle dol şäheriň hususy eýçilikdäki dermanhanalarynyň aglabasynda kart bilen derman satyn alyp bolmaýandygyny, dermanhanaçylaryň signalyň ýokdugy sebäpli terminalyň işlemeýändigini aýdýandygyny hem belledi. Pulu ýok adamlar terminally dermanhananyň gözlegine çykyp şäheriň ähli hususy dermanhanalaryna aýlanýarlar. Döwlet dermanhanalarynda kartdan söwda edip bolsa-da olarda dermanlaryň aglabasy tapdyrmaýar ýa-da hususy dermanhanalaryň nyrhyndan has ýokary bolýar diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri bankomatlarda naqd pul köplenç tapdyrmaýar. Munyň bilen bagly bankomatlaryň öňünde uzy nowatlar emele gelýär. Ilat bank hasaplarynaky maliýe serişdelerini naqdlaşdyrmakda dürli kösönçlüklere sebäp bolýar. Türkmen häkimetleri we mediasy bu kösönçlükler barada gurrun etmeýärler. Muňa garamazdan prezident Gurbanuly Berdimuhammedow we ýurt resmileri Türkmenistanda sanly maliýe tehnologiýalarynyň ornaşdyrylýandygyny, elektron tölegler ulgamynyň geriminiň giňeldilýändigini ýygy-ýygydan tekrarlaýarlar.